Türkiýede 10 minlerçe adamyň ölümine getiren weýrançylykly ýer titremesinden soň türkmen gurulýan künärmenleri sewitlerde gurulan zaýlaryň ygtybarlylygyna we howpsuzlygyna alady bildirýärler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan türkmen awatly künärmenleriň biri seismik taýdan aktiv zonada ýerleşen Türkmenistanda häzirki bina edilen zaýlaryň mundan 50 ýyl uzun standartlara laýyklykda kaldyrylandygyny, olaryň bäş balyk ýer tarsgynyna hem çydap bilmejekdigini duýdurýar. Sonky yıllar Türkmen avatda Sovetler dörundaki Hrushovka deyilyan cahiların misalında Beşatlı yaşayış cahiları gurulyara. Bular barib 1970. yılda IKRAR edilen standartlara layiklikta bina edilip olorun esası artıkmaşlığı değişlikte ardan bulmağıdara. Ima ELVETTE bu cahiların hiilinin övözünü amal ediliyara. Dip, gurulusik pudogunda 30 yıldan hem KÖP hem kubfakta hem kubfakta hem O nung sa bu cailerde goturci divar gozugunda tutulman, olor kart oyu misalinda kaldirilyar. binanın fundamenti yangını esası koylandunda cay mkem tutmalı götürcücü divar yokorkıvatları Çenli kaldırılma yarı bunun derine binanın esasının üstünden Demir biton divarlar koyyuyar ve olorun iki yerinden yangına aşağıından ve yokorsundan, armatura sıvarkı edilyri sonra bu divarların iki uğru oyun Apolloupka yangına daşkı germev dül yer ve siment koyyu yarı bu osul dördüncü hatta Çenli devam etti kaldırılyara, ortadaki katlara olsa beton plitası koyulyara. Dip, illi yaşlarındaki hünermen gurrun verdi. Ol, Türkiye'daki TV hadisi de münglerce binanın yumrulmağının oların hil taydan pith bulmağı bilen bağlanstırlandığına hem ünsi çekip, Türkmenistanyalı yer titremanın bolaymağı mümkün tevitlerinde kavul edilen kadalistirici hukuk nusolorna laiklikta, yağını kada yerin ölçüdaki binaların gurulmalıdığına aytti. Bizde 5 ballık yer sarsını bolaysa, hedirki gurulyan cailerin divarlarının arasındaki iki armaturanın binanı saklap bilmecekdiği aydın. Diyip ol sözüne gosdi. Söhbetdesimizin hem siyali, Türkiye'de 6. fevralda bolun hilakçilikli yer titremesinden son yurttaki gurulyan cailerin hili vardaki misili gün tertiyy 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 siyali. ähli gurulysk standartlary gözüňde tutulup guruldy diýilen yani zaýlar ýer tartgylynda ýykylman, ularyň ýasyjylary hem aman galdylar. Bizde Türkmenistanda ardan baha kovulaşıp mekem bolmadık cahiler bina ediliyar. Kuruluşuk dövründe bu 50 yıllık standartların hem bir cahil edilmeyen halatları seyrek değil. Ya hili pes seri işteler ulanulyandar ya asla da gerekli muhtarda Dib Deyip Türkmenavatlı e kuruluşukçı nıhtadayım. Bu ağırlıkta yerli kuruluş günü ermenler asgı vattı ve akalın tazı administratif merkezi arkadağ şahırında kurulayan binaların hem hilinin pestiğini, oların hem bias bağlıq yer tartıqınanı çıdaf bilmecektiğini duyduryarlar. Yokorki yaqdaylar ve günü ermenlerin huvatirleri boyunca Türkmenistan'ın kuruluşuk ve binagayarlik ministerliğinden seyli de yerli hakimliklerden komentari almak başartmadi. Bellab kestik Türkmenistan 9 valdan nyokori seismiki aktiv yerde yerleşiyar. 1948-nji ýylyň oktýabr aýynda Aşgabatda ýurduň taryhyndaky iň wiranslykly ýer titreme boldy. Tutuş şäher tat ýer ýüzünden tüpürildi. 100 mingden gowrak adam we pat boldy. AFP habar gullugynyň soňky 100 ýylyň iň wiranslykly 10 ýer titreme tewaradaky düzen sanawynda Aşgabatda kelakçylyk 4-nji orunda ýerleşdirildi. 2000-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Balkan Tewitiniň bereket sol vaxtı qazıncıq ovasında güysli yer titremə nəticəsində onarca bina yıqıldı. Türkmenistanın həkimətləri, təviyyə bətbaqçılıqlar və oların ilatı itirən təsirləri varə də xavar verməkdən yıllar boyu taqlanıb gəlirlər. Bu ağırlıqda Siredak ve Türkədək yer titremədən son Azi yurtlarında binaların seysmək yağdayı həkimətlərin gün tərtibinin etasi mətələlərinin birini övrüldü.